çekme bilen, pugta bilen öýe baryp bolman ýör. Niruaýy döwleti we sypa-da kömek etýär, welin kömek az häzir, bular äketmeýär. Bilmeýän şu aslan şu ruthany küllen laýyruby etbille, ýalandan her ýüzünden bir metr, iki metr gazýarlar, ortasy şo durşuna dur, aslan şu ruthanaň geçişi ýok, polla iki metr aşakda. Aslan hemişe Çi laýruby edende, çi pol uranda fakat ogurlyk etýärler. Dogrulyk zat ýok şu memleketde. Mesullar näme işleýär? Mesullar hemmesi ýöne fakat gelýär ştada ekmek gitýär. Etýän işleri ýok. Şu wagt 15 gün bäri ştadan biz aýtýarys, aga şuny şenawer bilen laýruby ediň, birem bu poluň töwereklerini aýryň. O derýaň agzy şo durşuna bagly. Ruthana hemme ýer bagly hiç laýruby zat bolanok. Fakat şoar berýärler, hiç etýän işleri ýok mesullar. Tamam öýle zatlar hemme däki däki. Merdim göçüp gitdi bir towary mal garany äkitdiler zat etdiler. Merdim biçäre boldy. Ştada 3000 nefer jemgyýet ýaşaýar 700 öý bar. Niýazabady bender türkmeni hemmesi biçäre bolup otyr. Hem beraderany Hajyýabat Kortku biçäre bolup otyr Hajyýabat hem Niýazabat biçäre bolup otyr. Bellete kemkariýe mesulin. Laýruby aslan ruthanalar edenokla. Tagallop dozdi joz dozdi. Hiç zat ýok şu memleketde. Hemme etýän işleri ogurlyk başa zat ýok.